下一下。号他妈的动不了了。Näme? Näme jogap bermek kynmy? İşläp otyrdy men şumat, näme boldy? Agşama näme nahar bişirenip sorajak gollumny bi. Şu sen meni işimden saklayan bilýärmi? Vay bar, bagışlarsınız da, inni bir mazat etmejek bolaryn. Gayrat et. 就这个游戏它键盘读取不了，我出去以后键盘都好了。Indi näme boldy? Soramak kelländen çykypdyr. Sowa dogrudan soňa. Näme sowady? Ahmet näme oýun etýärmi? Ejemiň doglaňy nä bugün? Sowadyň tegim uratmadyň sen. 哎我操！ Ha, sowadymy? Uğratdym. Dogruýyň Ahmet, ağlama meni. O diýen uğratdym, ağlamak. Hä, uğratdym antam barmandyrmy? Baran bolsa ejem aýdar da Ahmet. Diýmek baran nälerdi? Any men ekiden adama jaňatyp görýän. Ahmet, Häzir jaňa diýen. Bah. Nädip ýatdan çykardym ay. Sen näde uğratmady? Kim? Taksi. Salam alaikum. Akhbarukum kan? Wa selam. Ben Ina şu tedawur durlu. Türkmen Poçta. Türkmen Poçta. Apple geçirmeleri, poçta yollamaları, yerli poçta aragatnaşığı. Bol sawab bolya. Yakacağım dost. Salam alaikum dost. Wa alaikum assalam. Sizden bir da uğratıp bolarmy? Elbette bizning işimiz şoda. Onu yakacağım tabi. Ene şunu uğratçyktym dost. Bolya. Alo. eden işin bitiren, giden yerinden getiren. Wah, men Yumuş, yekejem. dur. Sene meni iştäkiler maskar etjek. Sağ ol edim. Sen ejemi menem gaty begenirdiň da. Bol ya, men işim kan. Uy, sen işlisiňe. Güýmemi meni. Bar da. Hani men sen gelýänçäň, süýçije nahar taýynlaýyn. Bolýarmy? Bol ya. Baranna, çau. Türkmen Poçta. Sen hemen dadım etiştin. Türkmen Poçta. Tir, uyanamdar.